tapmazsın. Neçe işe akıl bilen jemezsen, pelek şaşyr. Bir gün hasap tapmazsın. Bu jan saglygyna hayır gadan gıl, yer astyna girsen sowap tapmazsın. Munda ne iş etsen anna garawly. Sen kim ýagşylardan alagör bowly. Häli kim bir pille ey adam ogly arymlar kemelse edip tapmazsın. 20 ýaşynda äriň ne gamy? Ýykar dagy, daş erider demi. Bir gün ötör ýigitligiň mewsimi ýyglap gelsen sowap tapmazsın. Ýigit bolsaň gezgil ýagşy at bilen. Bedew münüp gezgil peridat bilen. Ömürni ötürgül jemaat bilen mesjidi kılsa mehrap tapmazsın. Mawtym boly. Görüň neçik hoş boldy. Her wagty erinle duş boldy. Bir käte meýi içip çana noş boldy. Her gün käte doly şerap tapmazsın.